zinane cemaati hala gelin olsun, hala qıydı olsun, hala adamsa icade beriyen olsun, ya icade bermeyen olsun. Qaş almağı nahilli deyip sorak kan molya heywara. Hudaýyň aydan hükmü, Resulullah'ın hükmünü eşitjek adam kulak asın. Resulullah can aydypdyr: "La'anallahu Teala en-namisata vel-mutenammisah." Hudaý lanet etdi, yani Hudaý Teala rahmetinden daş etdi. Qaş alyan zinanani vel-mutenammisah, men qaşymy alsana deyip baryan heleyi. Aynı Resulullah'ın aydan södüş. La'anallahu Teala en-namisata vel-mutenammisata. Hi Kur'an'da yok onu bugurrun diye vaydiliye. Hud Kur'an-ı Kerim'de var. Metni Kur'an-ı Kerim beyk Allah'ın kelami Suriye Nisa 119. ayeti. Ve la amurannahum fele yugayyirunne halqallah. Şeytan aydıptır. Hudaýyň huzuruna qasam süwaydypdyr. Ey Rabbim dipdir. And içýän sen menen nipdir. Adamlara bar waswasa ederin. Bu kadar waswasa ederin. Bu kadar waswasa ederin. Sen menne suwdyňma? Sen bizre araýaş etmesen pul ýerden çykarmaly. Aja ölmelimi sen näyerin dipdir. Sen gelişike girmesen, halka wara bolmasaň bolmarahym diýerin. Bu kadar girerin dipdir. Fala yugayyirun halqallah. Hudaýa sen yaratyşyňdan nady ütgetdirerin şol adamlar dipdir. Sen bir qaş berdin, şonun nady gerçeklik kökederin gözlerine dipdir. Ya gerçlerine, ya bazılarına, çigirlerine hakub yettirerin dipdir. Özlerine gerçek berdirtjek bolup dipdir. Fala yugayyirunna, şol adamlar ütgederle halqallah, Hudaýyň goýan halkyny. Ya'iduhum ve yumannihim, aýadyň ýyly şeytan olara wa'de berýär, şolara haý howasy oklaýar. Ajap gelişikli boldun. Döwreginde şeytany mendeş inni gelişikli boldun. Inni ýüzüň arasda boldy. Inni birime eline pul jady geldi. Ya'iduhum ve yumannihim, arzuwa oklaýar. Ve ma ya'iduhumuş-şeytanu illa gurura. Allah aýdýar. 120-nji aýatda. Şeytan olar allapdy. Emma şoň gurrun içinde bitin qaşyma arassalajak diýip at bolýar. Gowqulagasyn. Şu aýdylýan gurrunly kime aýdylýar? Hudaýa we Resulullah imany bar adama aýdylýar. Hudaýa Resulullah imany ýok adamyň gurruny öz başyna ahym. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de Sebbih ismaň içinde hemmemiz bilýän suramyzda Qad aflaha men tezakka arassa adam gününni diýipdir Hudaý Taala. Hudaý aýdýar: "Qad aflaha men tezakka." Her kim temiz bolsa gününni diýär Hudaý Taala. Tezakka arassa bolsa, yani göz kulagy haramdan arassa bolsa, el ayagy haramdan arassa bolsa, kalbi haramdan arassa bolsa. Bir yerde, meselen şu oturan yerimizde 1 kilometrlik yerden hafat jup akyp barýan bolsa, şoň isi gelermiş ta? Gelmez. Bir juwuň, bir nejasatyň, bir hafaň isi 20-30 metrlikden daşdan gelmeýär. Bar gelýän bolsa 1 kilometrlikden gelsin. O şäheriň hafasynyň isi şähere gelmez. Haram zadyň isi. Emma günah işin iyisi. Emma Hudaý Taalaň lanet eden bir işi. Qaşyn almak iyisi. Bağışlan zina etmek iyisi. Arak içmek iyisi. Bu her zady ki Hudaý haram eden bolsa, belki bu yaş aseman ha berrevet, berdemagy hur rizvan berşevet. Emma bir adam bir haram iş etse wara, şoň hafalygynyň iyisi, şoň haramlygynyň porsusy, şoň haramlygynyň anqysy bar behiştiň içindäki hur gyzlaňda burnuna barýar diýär. Belki bu yaş bir aseman ha berrevet, berdemagy hur rizvan berşevet. Cennetin gafsyndaky duran ferişteleri de barýar diýär şoň iyisi. Ey bir musulman haram iş etýän bolmaly, anqyýady iyisi gelýär diýip aýtjaklar diýär. Berk temizledi, arassaladı, näme ödümüz ağlamalı? Yani näme? Müslüman adam ödün haramdan arassalar, haram anqymadan arassalar, 7 gat asmanyň içinde porsymadan ödün arassalar, behiştiň içindäki hur gyzlara anqyp barýan isen ödün arassalar müslüman adam. Belki bu yaş asman ha berrevet,
بر دماغ حور و رضوان بر شود. این نجاست بو یشاید 20 گام به نجاست فقط بر 20 قدم چلی گلیه. به نجاست 30 قدم چلی گلیه. اما حرام نجاست اما حرامی şetmek. Meselen qaşın arasaladı. Şoň haramynyň iyisi 7 gat asman doldurýardy. Ahir kurrun daýdyn goý kamil bolsun gurrun. Halk ediýär. Näme etmeli? Uly millet alwaty. Ey musulman, ey mu'min. Yani Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde aýdyp tuqa, Resulullah'dan aýdyp tuqa, haramdygynyň nejasatyny düşünüp tuqa. Yine de özüňde ýeke Hudaýa jogap bolmaly. Hudaýyň yaradan formasyny ütgetmeli. Yine de halka wara diýmeli. Qala sallallahu aleyhi ve sellem. Onda maňa näme diýjek? La taqumu as-sa'a hatta la yuqalu fil ard Allah Allah. Resulullah jan aýdypdyr. Kıyamatdan önçek bir zaman boljak. Yerin ýüzünde bir nefer tapyljak däl. Bir jegedek Allah diýsin. La taqumu as-sa'a hatta la yuqala fil ard Allah Allah. Kıyamet bolmaz ta inki yerin ýüzünde bir nefer tapylmaz Allah diýsin. Aya şu ýagdaý gelse halka aýtmaýar diýip Allah diýjek dälmi? Aya halka aýtmaýar diýip bismillah diýjek dälmi? Aya halka aýtmaýar diýip Rabbin Allah'ın çağırjak dälmi? Nämeden çirim adam öýüdini anlamaly. Adam öýüdini anlar. Rabbim Allah'na Allah bolmaz ahim. Öýüdini hafa Hudaýyň ijazet bermedik haram zadyny bulamaly. Şol haramy da öýüdini temizlemek at bermeli. Öýüdini arassalamak at bermeli. Biter gelişiksiz dälmay, biter kıyamatda utançly bolmarmay şol adam. Hudaýyň haram diýen zadyny temizlemek diýip at bermeli. Hudaýyň nijit şizat diýen zadyna ýok arassakyň bir zat diýip at bermeli. Adamlar wara boljak, halka wara boljak. Halka wara boljak bolsa bir wagtda yerin ýüzüne Allah diýen tapyljak däl. Oşonda da kıyamat boljak. Resulullah aýdan dedi. Adamlar aýtmaýar diýip aýtjak dälmi?